Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Salam mehriman doganlar. Siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy orada unutulan, üýtgen ýa-da täzeçe däp desturlar. Gepleşigi Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Globallaşan dünya adamlaryň günnelik durmuş şertleri bilen bir hatarda olaryň ogullan gelýän däp desturlaryna, adatlaryna we enliklerine hem öz täsirini ýetirýär. Şeýle nukdaýnalardan garalanna häzirki döwrüň orazalary ozalkylardan nähili tapawutlanýar. On edim gylymlardaky, däp desturlardaky üýtgeşmeler we oňa bolan garaýşlar nämelerden ibarat? Azatlyk Radiosy Dünya Türkmenleri gepleşiginiň ynha bugünkü sanyny Türkmen diasporanyň arasynda unutulan, üýtgen we täze dören orada adatlaryny hem enliklerini öňtürýär. Gepleşigimiziň myhmanlary Dünya Türkmenleriniň wekilleri Owganstandan Mollum Akmurat Süleyman, Eýrandaky Türkmen Säkra Türkmenleriniň jemgyýetçilik öňdewarjylaryndan Yusuf İşan Nurtagany. İlki bilen söz nomatyny Dünya Türkmenleriniň Owganstandaky wekili, Türkmenistanda ýokary bilim alan, häzir Owganstanyň Balyk welaýatynda mollumçylyk edýän Akmurat Süleymana berýär. Akmurat Süleyman ağa, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş buldum, çağırdyňyz. Siz tabul ýaş ýigitler we maýdalar nemeler şular ýarymyzdan geljek 74 güniň her gaýdy 1 metre, 2 metre, 3 metre uzun bir taýaklar her onun mäşi her öz deňdüşleriň kiçik bilen uly hatda maýda gyýyldyr. Üçüncü ýylar bolsa her kim öýüne gyýyr, baýlygyny we bereket diýip. Hawa ýarymyzdan aýdýarlar. Hawa ýarymyzdan aýdýarlar. Her kim göwünden çykan ýa pul berýärler ýa buğday ýa arpa ýa towuk berýärler, atal diýärler. Bir ýyl maşgalada çağa bolýarlar, alyly çellik oglum bolady diýip pata berýärler. Ýa-da oglu bolsa ýalňyş pata berýärler, bir goýun berýärler. Her kim şeý tabi ýagdaý bar eşede. Eger şu berýän padogany aýdyp berýärler, aýdyp berýärler. Hawa aýdyň. Bu ýerine bir ogul nemetçe bolsa şu ýarymyzda şoňa pata berýärler. Koç oglum bolsun, koçlara teýýar bolsun, bir içinde han bolsun, okyn Kur'an bolsun, kıljyklawly bolsun, naýda ýalaw bolsun diýen dogry zerwap bolsun, kullilat arbap bolsun, amin diýip şeýle doga berýärler okulda. Ýarymyzdançylar. O ýarymyzdançylar şol ihlasy bar, şol maýda oglanlaryň niýet tak bolanlar şol doga atganda kabul edilýän ondan bahsedilýär ýanymyzda. Hawa. Aslında şu rozaň tutup haýt ýakyn gelberseň haýt roza haýt bayram şol temir teýýarlyk alýarlar. Iýmiş diýdi, täze giýimler türlü her kim özüniň ykdysady ýagdaýyna görä başly roza haýt gelmeden 3 gün olmasa nemet ýerlerde. Mana ýigitler teýýarlyk alýarlar, aýdym saat etýärler, 3 gece gün diýdiler. Gecelerine göre şemet diýärler, namaz okulyny semmetçiler, hem namaz okuýar mesjitde, hem iýmiş süýji satyşylar mesjitde, bazardan öň almadyklary ýatdan çykyrlar mesjitde, ýa-da namaz okuýarlar, göre şem tutýarlar da şu gece. Hani ertesi tutan her kim şu şäher merkezine barýar, ýa-da semawarlar barda. Her islam ýigitleri semawara bar düşüp tutýarlar, iýmiş gatlama nemedip aýdym saat edip kim barda iýmiş gaýdy oturýar. Şu zakarında häzirlikçi ortada gidip barýar. Şolunda özüňize belli bolsan Owganstanda näçe köp ýyl bar 30 şeýle ýakyn şeýle bir köpli ýagdaýlar gelip uruş neme janjal merdinge tabi ýagdaýy muthaf aşakda iştirlik mera bosgunçylyga gidip ýaryna şeýle giň ýagdaýda. Olar ýa mümkin aýdyşyp diýişmäge wagtym ýokdy. Hemmeşi törtňe pul tapjak garny doýjak neme çek gülgülerini görjek bolup ýarma. Akmurat Süleyman ağa, orazadaky gadymy däp desturlary bir ýitip gitmedi ýaly ýa-da şolary ýatlar ýaly näme dip bolar? Ýa-da şolary beýleki Dünya Türkmenlerine de ýetirer ýaly da. Türkmenistan dokup bilen bir hildi mele bir edebiyatçılığı yani bir köşede amasa ya Türkiye dokup bilen bu amasa mende aýdy sekin oğan maaşym var ýyly harcı diýil mende imkanat ýok şu işler ederdi bir etçek ýönüm ota ýok mana şu radio diýişim köp ýyllar bolup Türkmenistan gidip gelýärler, emmet näýtdim Türkmenistan başga da gidip gelmesen baş
şulan aydın sarlarını bir getirip ben radyoda neşede soniden yoklar da kıyın görüyorlar da. Mesela şurayan kıyınçılıklar var. Bayram çekti. Her bir Türkmen halkına solfal dünya Müslümanlarına ağız birlik, üstünlük artulap onların vakti hoşluğlar diyor. Sağ olun Akmara Süleyman ağa. Bizim sizin morlumçuluk işlerinizde Türkmen edebiyatı dili uğruna alıp barayan işlerinizi sağlarlarınızda üstünlüğü arzu ediyor sağım. Sağ olun. Hormatly radio dinleyijiler, Owan Sannaky Türkmenleriň wekili Akmarat Süleyman Morlumy dinledik. Gelin inni bolsa Eýrannaky Türkmen Sahra Türkmenlerinden habar alalım. Şeýlelikde Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenler adly gepleşiginiň bugünkü oradada unutulan ütgen ýa-da täzeçe dep desturlar temaly gepleşigini jemläliň. Eýrannaky Türkmen Sahra Türkmenleriniň jemgyýetçilik öňdawarjylaryndan Ýusuf İşan Nurtagany bilen geçirilen söhbetleşigimizi dikkatiňize ýetirýäris. Yusuf İşan Nurtagan ağa, şu Eýrannaky Türkmen Sahra Türkmenleriniň owalky orazalary bilen häzirki orazalaryny deňeşdirsek näme ýetgedi? Siziň pikiriňize görä. Men ilki wada döwletçän bütün radio dinleýijilerine köp salam aýtýan tutýan orazalar kabul bolsun. Etýän wadatlarda kabul bolsun. Öňkü döwürlerde oralaryň hem agdaşlardan soň döwletçän öýlerde tarawih namazy mesçitlere gidip tarawih namazy okup gelenden soň adamlar bir ýerlerde üýüşip o aralaryny bir meýdançalar bolardy. Şöýlerde bir gadim oýlar bolardy. Ara kesme oýnaýaly, çurruk diýlerdi, akçysyn. Hay şuňa men de oýna ýa-ni öýerilip ondan bir ýüz oýunlary ýa ondan diýersäň matal aýtmakdyr, hekat kitap okumakdyr, maksum bolan goşgularyny okumak. Şul ýany bolardy. Indiki täzeki döwürlerde olar galyşdy, bir arada da galyşdy. Bäde Eýranda Türkmenler arasyndan ýok şu. Ondan ýene de aýtjak bolsak, indi bärki döwürlerde näme? Indi telefon arkaly, internet arkaly ýaş oglanlar usulýanlyklar bilen gyzyklanýar. Ol öňkü goşgu okumak, hekat dinlemek, ýa rawaýatlar dinlemek, matallar aýdylmak bir atara galy bir aradan. Inni näme edilýär? Häzirki döwürde oradadan näme edilýär? Häzirki döwürüň oradalary näme bolýar? Häzirki döwürde näme? Her kim internet bilen otyr hawaýar kim ýazyşyp näme internetden dinleýär, näme bolup turan ýagdaýlar barlaşyp şuňaly ýaş oglanlara şuňalylar. Indi bir ören bir garry adamlaryň ýanyna baranna bir ýa-bir şolaň ýanyna bir gurrundeşlik bolanmasa köni geçen döwürlerden ýa şo bolup geçen ýagdaýlardan rawaýatlar gurrunlar şey dinläýip barpda şola bilen söhbetdeş bolanmasaň Ýusuf İşan Nurtagan ağa, onno ýanky gurrun beren şu öňkü orazalardaky türkmen dep desturlary, edim gylymlary unutulmaz ýaly, şolar bir halkyň hatyrasyna ýa-da bir arhivda galar ýaly näme edilmeli siziň pikiriňize görä? Muňa döwletde näme köp ýazylmaly, ilaýatda edebiýat uğruna işleýän oglanlar, ilmli oglanlar, bilimli oglanlar, şu uğurda okuw bar, maglumat bar oglanlar, jurnallarda, gazetlarda ýa bir tom saýnyny bir okuwlar gutarandan soň onda bir ýörüýte bir açylýan klaslar bolýar. Indi musugydyr ýa saatçylyk uğrunadyr ýa sport uğrunda oýunlar. Şolaň arasynda bir ýarym sagat ýa bir 15 minut ýana wagtlaryny goýup da şuňa. Şolar gelip gurrun bermeli, aýtmaşylar da unutulmaly. Şoň bilen bir köneden gelýän baýlygymyz, edebiýat turumyz, bir aňyrdan gelýän dep destur, arymlamyz, anamlamyz, zatlar aradan ýitirmeler. Indi bärde indi şu öýde aýdylýan çağalar huýdular hem alyp barýar. Nol başga oýullar, nol atlara bärde dursun. Ne Ýusuf İşan Nurtagan ağa. Ine diýeli, şol ýaş nesil öňkü orazalardaky şol unutuldy diýilýän dep desturlar bilen gyzyklanjak bolsa, şolar üçin bir taýin çeşme barmy, ýazylan çyzylan zatlar barmy? El ýeterlimi şolar üçin? Olary da ýok adip bolmaýar döwletçän bar. Sebebi muny gerek bolsa ýa-ki hem diýer şor gerek bolsa boýnuny da diýýän türkmende bir akyl bar. Şonu ýaly gerek adamy gözleşe tapyp biler. Ýöne bilen entek işleýän adamlarymyz şo bar dip arkaýym ýatmalar. Özüne de bir ulu welipe. Men saňa şey dip aýtýan şu wagt maňa da bir ulakon welipe. Şo bilýän ýa-ni ýeňe oýnalýan oýullar bolsun, depler, desturlar bolsun, arymlar, namlar bolsun. Şolary internet arkasyna diýip goýsak, oglanlar interneti köp girýär, şo bilen köp gyzyklanýan bolsa, şunu köpürek internetde goýmak zatlar ýa-da. Ýusuf İşan Nurtagan ağa, Eýrannaky Türkmen Sahra Türkmenleriň adyndan beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Orazalaryňyzam kabul bolsun. Sag bol döwletçän men bütün dünýä ýüzüne ýaşap beren türkmen oglanlar hem musulmanlara zan saglyk arzu etýän tutýan orazalarda kabul bolsun. Sizi alyp barýan işiňizde üstünlük alyp etýän dogan.
Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.